Yurt boyunça dowam edýän paýta ýygym möwsümine büdjet işgärlerinden ýygym üçin pul ýygnalýar. Mary vilayatyna ýerleşýän döwlet edara kärhanalaryna işgärlerden paýta ýygym üçin dilden görkezme esasyna her 10-15 günden bir gezek pul ýygnalýar. Bu maglumatyň jekmejekligini Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini 14-nji oktýabrda habar berdi. Habarçynyň tasdiklamagyna görä vilayatyň çäginde ýerleşýän her bir döwlet edara kärhanasy üçin Mary vilayatynyň häkimligi tarapyndan aýratynlykda kesgitlenen pul möçberi bar. Mysal üçin her bir mektep, her bir çağalar wagy aýratynlykda her 15 günden bir gezek 4000 manat möçberini, etrap hastahanalary 7000 manat möçberini, şäher we vilayat keselhanalaryň her bölümleri aýratynlykda 10.000 manat möçberini, gadypçünçilik edaralary hem 10.000 manat möçberini paýta ýygyma diýilip pul bermeli bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre agzalyan summaları her edaranyň başlyklary Mary vilayatynyň häkimligine tapşyrýar. Ýurt içine habarçymyz Mary vilayatynyň Agsuw hemde tog üptünçilik edaralaryna hem işgärlerden dilden görkezme esasyna paýta ýygym möwsümi bilen baglylykda pul ýygnalýanlygyny aýdýar. Mary vilayat Agsuw edarasynyň hemde Marynyň tog üptünçilik edarasynyň ençeme işgäri Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde her bir işgärden paýta ýygym üçin hepdelik 100 manatdan pul ýygnalýanlygyny aýtdylar. Azatlyk radiosy bu maglumatlary Mary vilayatynyň agzalyan döwlet edara kärhanalaryna tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi.